Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, mähruman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkmenistanda işleýän daşary ýurtlaryň tejribeleri. Gepleşigimiziň myhmanlary, ýagny söhbetdeşlerimiz Türkmenistanda işläp baýdan Mustafa Beg bilen Oğuzhan Begdaglar. Mustafa we Oğuzhan Beg Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk, teşekkürler. Hoş bulduk. Söhbetdeşlige başlamazdan ol dinleyijilerimizde hem okuyucularymyzda uly gyzyklanma döreden Azatlyk Radiosynyň azathabarnokot.com internet sahypasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmek üçin açylan Türkmenistanda işleýän daşary ýurtlaryň tejribeleri atly forma galdyrılan tesbirleriň käbiri bilen tanışatmak isleýär. Soň şol tesbirler esasynda kärdeşim tekrar size sowaller berer, menem siziň berjek maglumatlaryňyzy dinleyijilerimize terjime edip berer. Cemşit diyen dinleyeceğim. Türk arkadaşlar ýene mert diyen sözünde durýarlar. Türk işçilerim arasy adamlar. Ýöne problema patronlarda ýagny ýol başçylaryna binalary çok gymmat gurýar. Diňe bir mysal Aşgabatyň aeroportunyň binasy 2 milyard 250 milyon dollar guruluşy işleri. Soçiňiň aeroportunyň binasynyň guruluşy işleri 460 milyon dollar. İki aeroport da olimpiada üçin guruldy. Türk işçileri de, Türkmen işçileri de bu problemalar döretmedi. Problemaları Türkmenistanyň ministrleri, Türk işçiler bilen uly korrupsiýada bolup döretdi diýip öz pikirini beýan edipdir. Erkan ýenwer dinleýjem. Men işim guruluşy işi Türkmenistanda işlemek soňky wagtda gaty kyn boldy. Esasy problema wiza kynçylygy. Men Türkmenistanda öýlendim. Aýalym şu wagt Aşgabatda, özüm bolsa Türkiýede. Firmam 3 aýdan bäri wiza almagy synanşýa, ýöne ýygyderler reddedilýär. Telekeçiler bileşigi tasdiklap ruhsat berýär, ýöne migrasiýa gullugy ruhsat berenok. Men bu ýagdaýa düşünip bilenmok, sebäbi firmanyň Türkmenistanda bize mätäçligi bar we firmada işleýän 2 tane türküň birem men. Telekeçiler bileşigi Türkmenistanda işlejeklerin ähli dokumentlerini we iş tejribelerini barlap, soň-soňa görä ruhsat berýär. Soňky wagtlarda şeýle problema duş gelenler diňe men däl. Eşdeşime görä Türkmenistanda öýlenenlere wiza bermeýän ekenler. Şu wagt şeýle problema duçar bolan gaty köp adamma we çözügi üçin nire ýututjağymyzy bilmeýäris. Biziň özümiz Türkiýede aýalymyz bilen çağalarymyz bolsa Türkmenistanda gaty kyn ýagdaýda biz işlemesek aýalymyzy we çağalarymyzy ekläp bilmer sahyrin. Onsoňam adam öz maşgalasynyň we çağalarynyň ýanyna bolmaly dämi? Şu wagt çağalarymyza Türkiýeden pul berýär. Bize wiza kynçylygy döretmegiň deregine gelin Türkmenistanyň raýatlygyna geçin. Onno diýseler has gowy bolardy. Biz ol ýerde gazananymyzy ol ýerde soýýas. Türkiýede işlesek ýene şolur aýlagy bu ýerde hem alyp bilýäs we üstesine hormatly diň jarşa çykmak mümkinçiligim bolýar. Biz Türkmenistany öz ata watanymyz kabul edýäs we özümizden bir millet gasaplaýas. Şeýle düşünje bilen öýlendik we gaty kyn ýagdaýa garlyk. Şu wagt Türkmenistana aýaly we çağalary garaşýan, özü bolsa Türkiýede wiza almagy synanşýan 1500 sany türk bardyr. Munyň üstüne olaryň maşgalalaryndan goşup pikir edip görüň, bu san näçe baryp beter. Beýdi problema döretmeli iş tejribesi we iş öwrenmek kuýu gaty ýokary bolan türkleriň Türkmenistana ähli urda peýdasy dege, belki ýurtda işleýän türkleriň sanyny azaltmagy synanşýarlar. Olar ýaly bolsa onda muny Türkmenistandan öýlenenlerden dälle, ol ýeri bilen kän daxly bolmaýanlardan başlamalym diýen. Maşgalalarymyz we çağalarymyz kynçylyk çekmesin, hormat bilen diýip öz pikirini beýan edipdir. Söhbetdeşler anha ýanky tesbirler esasynda kärdeşim tekrar size sowaller berer. Menem siziň berjek maglumatlaryňyzy dinleyijilerimize terjime edip berer. Tekrar söz sende. Mustafa Bey ve Oğuzhan Bey. Kakış adlı dinleyicimiz şeýle sora beripdir. Biz Türkmenistany terk edip Türkiýede işleýär. Türkler näme üçin biziň taşlap aýdan ýurdumda işlemäge barýar? Ýanky tesbirde aýdyrşýaly Türkiýede işleýän türkmen migrantlary Türkmenistanda iş ýok. Şonuň üçin hem Türkiýede işlemeli bolýas diýerler. Dogrudanam Türkmenistanda olar üçin iş ýokmy? Eger Türkmenistanda iş ýok bolsa, özüňiz ýaly türk raýatlary näme üçin Türkmenistana işlemäge barýar? Yani şimdi Türkiye'deki vatandaş
arkadaşlara da sorsanız aynı şeyi söyleyecekler. Doğrusunu aysak diňe türkmenstanlylar däl, hut Türkiýede ýaşaýan öz raýatlarymyza hem sorasaň iş ýok diýerler. Men pikirime görä bu ýagdaý ýurdun raýatlarynyň bar bolan işleri halamaýanyny bilen baglanşykly bir problema. Biziň Türkmenistana gidip işlemegimiziň sebäbi ol ýurdun ösüşine öz goşandymyzy goşmak, iş tejribelerimizi paýlaşmak we ol ýurdun raýatlaryna halkara derejede hüner öwretmek boldy. Biz Türkiýede iş tapman ýa-da Türkiýedäki işi halaman Türkmenistana işlemäge gitmedik. Ýurtda iş ýok diýmek dogry dälmi diýen sebäbi her ýurdun özüne görä iş mümkinçiligi bar. Ýöne türkmen, türk, özbek ýa-da haýsy milletden bolsa bolsun adamzadyň umumy häsiýetinde bar bolan bir ýagdaý bar. Olan bar bolan işi halamazlyk we soňam iş ýok diýmek. Bir ýurtdaky iş ýagdaýy barada söz açylanda muny hökman gözeňinde tutmaly pikir edýän. Bu alakalı bir sıkıntısı, bir problemi. Oğuzhan ve tesirlerin käbirini aýdylşýaly Türkmenistanda türkler işleýänligi sebäpli öz halky üçin iş orny azalýarmy, ýagny Türkmenistanda türklerin işlemegi ýurtdaky işsizligi artdyrýarmy? Birinci öncelik zaten maddi yönü. Men pikirime görä Türkmenistanda dähmet migrantlaryň köplügi ýurtda olara hödürlenýän iş bilen dälle, olaryň aýlyk günlükleriniň kanagatlanarly däli bilen baglanşykly. Bu ýagdaýda Türkmenistana däl, Türkiýe hem degişli. Häzirki wagtda hut şeýle sebäpden Ýewropada işleýän gaty köp türk migrant bar. Türkiýeden Türkmenistana baran firmalar aslynda ol ýerde täze iş mümkinçiliklerini döredýärler. Türkmenistana gelen her bir türk işgäriniň ýanynda plança yerli işlemeliyän düzgün bar we bu düzgün hem türkleriň ol ýerde iş ornuny azaldýanyny däl, gaýtam köpeldýanyny görkezýär. Bu da bunlara iş imkanı sağlıyor. Mustafa Bey, özünü pahyr diýip tanıştyran bir dinlejimiz ýurdumyzda işlemäge baran türklere bizden köp aýlyk berilýär. Emma biz İstanbulda türkleriň alýan aýlygynyň ýarpysyna işleýäs. Adalatmy şu diýip soraw beripdir. Yani Türkmenistan'daki aldığım maaşların Türk işgärleri bilen türkmen işgärleriň alýan aýlyk günlükleriň arasynda elbetde arata paýat bar. Meselem men özümden mysal bersem, Türkmenistanda Türkiýede alýan aýlygymdan 4-den 3 esse köp aýlyk alardym. Türkmenistanyň Türkiýede işleýän raýatlaram bärde öz ýurdunakydan has köp aýlyk alýarlar. Türkmenistanda 3-4 aýda aljak aýlygyny Türkiýede bir gerekde alýarlar. Aýlyk günlük Türkiýede ýokary bolan üçin bärik gelip işleýärler. Biziň üçin, ýagny türkler üçin ýagdaý hem edilşeýle. Öz ýurdumyzdakydan köp aýlyk berilýän daşary ýurtlara gidip işleýär. Bu dünýäniň hem ýerine bolan adaty ýagdaý, ýagny bu diňe türkler bilen türkmenleriň arasyndaky mesele däl. Men Türkiýede alýan aýlygym ýeterlik bolman üçin köp ýyllap Türkmenistanda we Özbekistanda işledim. Türkmenistanyň hökümetiniň hem öz raýatlarynyň aglawa köpçüliginiň näme üçin daşary ýurtlara işlemäge ýykyn edýänliginiň sebäbini gowuranyp bu ýagdaýa çynlakay çemeleşmek gerek. yaraya da bir parmak basması gerekiyor. Mustafa Bey ve Oğuzhan Bey, Türkmenistanda Türk olup işlemeň oňoýly we oňoýsuz taraplary barada hem maglumat berseňiz. En yüksek kirayı biz veriyorduk. Türkmenistanda iň ýokary jaý kirä puluny biz türkler töleýäs. Bazara giden mahalymyz hemme zady 2 esse ýokary bahadan satýarlar türk bolanmyz üçin. Ýagny türk bolanmyz üçin ähli hyzmatlara yerli raýatlardan has köp pul tölemeli bolýardyk. Mundan başga Türkmenistanda işlemeň maňa görä bir oňoýsuz diýip biljek tarapyna men duş gelmedim. Şu pursatdan peýdalanyp Azatlyk radiosynyň üstü bilen geljekde Türkmenistana gidip işlemek isleýänlere bir netigatym bar. Türkmenistana gidip işlejek türkler öz eline, biline we diline berkçe bolsun. Ana şonda ol ýerde hiç hili oňoýsuz ýagdaýa duş gelmediler. Bir sorunla karşılaşmaz. Mustafa abi, Bu dostluklar neticesinde Oğuzhan maddi taýdan bolan ýagdaý aýan etdi. Men Türkmenistanda işlemeň bizde galyran täsiri barada şeýle söz aýdysym gelýär. Hemişe Türkiýany görmek arzu edýän we aslymyzyň birdigini bilýän türkmenlere duş geldim. Olar bilen gow dost bolluk we hinidem taşaklyk gatnaşýas. Biz Türkmenistanda öwrenen we öwrenşen türkmen däp desurlarymyzy, edim gylymlarymyzy Türkiýede hem edil Türkmenistana ýaly dowam etdirmäge ürje edýäs. Men Türkmenistana işlemäge giden mahalym ýekece çağlanmady. Türkmenistana işleýän mahalym ikinji çağlamyz dünýäni. Ýagny biziň ikinji çağlamyzy Türkmenistan bize sowgat berdi diýip bilersiz. Adamyň asly düzü bolsa Türkmenistanda bolşýaly, hemme ýerde de aňsat oňoýsuz ýagdaýa duş gelmez. Elbetde daşary ýurtda ýaşaman oňoýsuz taraplary bolýar. Ýagny hiç kim bolanok diýip bilmez. Ýöne Türkmenistanda oňoýly taraplaryň täsiri oňoýsuz
oňoýsuz bolanlardan üstün çykan soň men Türkmenistanyňky tejribelerimi oňoýly oňyň hasaplaýaryn. Elbetde Türkiýanyň käbir raýatlary edil öz ýurtlarynyňky häsiýetlerini Türkmenistana da gaýtalamak istedi we oňoýsuz tejribelere sebäp boldy. Yaramaz gylygy bolan türkler sebäpli Türkmenistanda halkyň arasynda türklere garşy oňoýsuz düşünje döredi. Kimde kim Türkmenistana gidip oňoýsuz ýagdaýlara duçar bolan bolsa, men oň ilki bilen öz oňoýsuz tarapyna garamagyny maslahat berýän. Ýöne Türkmenistanda işleýän we işläp gaýdan türklere umumy baha bermeli bolanna adamlaryň mertebeli bolanlaryny mysal almaly. Türklere karşı bir antisempatisi oluştu.